Türkmenistanda çana antenalary satuwdan aýryldy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň söýlerine görä, häzirki wagtda paýtagtyň äkli sowda nokatlary çana antenalaryny satmagyny besedipdir. Soňky ýarym ýylyň dowamında olar gizlin satylýardy. Sputnik antenalary esasan Aşgabatyň Gülistan, Summar, Altynasır gündogor bazarlarynda satylýardy. Häzir antenalary satmaýarlar, gadagan diýärler diýip Aşgabatyň bazarlarynda satyjylar bilen söhbetdeş bolan habarçymyz 20-nji noýabrda gurrun berdi. Onuň bellemegine görä gadagançylyk tövdegärlere dilden edilipdir we onuň bozulan ýagdaýynda temmi beriljegi şol sanda telekeçilik üçin ruhsadyň ellerinden alynjagy duýdurylypdyr. Habarçymyzyň söýlerine görä Türkmenistanyň paýtagtynda Sputnik antennalarynyň sowdasyna gadagançylyk ýarym ýyl çemesi wagt mundan ozal çoğunludaky hususy jaýlardan antennalaryň köpçülikleýin aýrylmagyndan soň girizilipdir. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň aýtmagyna görä şu ýylyň fevral we mart aýlarynda çoğunluda 200 çemesi hususy jaýyň eýeleri öz howlularynda öz başda oturdan antennalaryny aýyrmaga mejbur edilipdi. Öňki häkimetler çana antennalara garşy görüşini olaryň şäheriň görküni bozýanlygy bilen düşündiripdi. Emma çoğunlukda antennalar howlularda we balkonlarda göze düşmeýän ýerde ýerleşdirilipdi. Olaryň köçelerden görünmeýänligine garamazdan aýyrmaga mejbur etdiler diýip habarçymyz aýdýar. Onuň söýlerine görä başda ýer içinde has köp talap edilýän diametri 40 we 50 sentimetrlik kiçi antennalar gadagançylyk astyna düşüpdir. Olar açyk satuwdan ýarym ýyl mundan öň aýryldy. Soňky bir aý bolay wagtyň dowamında diametri 1,5 metrlik çana antennalary hem sowda nokatlaryndan aýrylypdyr. Emma gadagançylyga garamazdan olary satyjylardan sorap, şu gün köne çenli satyn alyp bolýardy. Olaryň ortaça bahasy 300 manat möçberinde bolupdy. Türkmenistanda 1990-njy ýyllardan bäri ýylada arasynda çana antennalaryna uly talap dowam edýär. Habarçymyzyň bellemegine görä şonda başda antennanyň bahasy 1000 Amerikan dollaryna ýetýärdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň söýlerine görä ýurdun ýylaty çana antennalar arkaly ýetasan Ursiýet we türk telewizioniýalaryny görýär. Ýurdun serhet ýakasyndaky regionlarynyň ýaşaýjylary özbek, kazak we azeri telekanallaryna tomoş edýärler. Şeýle-de Sputnik telewizioniýasynyň üstü bilen daşary ýurtlaryň şol sanda azatlygyň radio gepleşiklerini diňläp bilýärler. Türkmenistanda çana antennalarynyň ýaşaýyş çaýlardan aýrylmagy 2015-nji ýylda köpçülikliň häsiýeti eý boldy. Häkimetler ýyladyň öz hasabyna oturdan antennalaryny aýyrmak boýunça hereketlerini merkezleşdirilen kabel telewizioniýasyna köpçülikliň geçilmegi bilen hem düşündiripdi. Kabel telewizioniýasynyň bahasy hem soňky 8 ýylyň dowamında 5 esse gymmatlady. Şu ýylyň iýun aýynda Türkmenistanda çana antennalary ýok etmek boýunça resmi çäreleriň nowatdaky taphyra amalaşdyryldy. Bu gezek owa ýaşaýjylarynyň öýlerindäki antennalar goparyldy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň we çeşmeleriniň söýlerine görä antennalary aýyrmak boýunça çäreler bilen bir hatarda ýerli häkimetler ýylatyň arasynda antennalary gaýtadan oturtmazlyk boýunça ündebişlerini geçirdiler. Käbir halatlarda Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini diňlemezligi talap etdiler. Türkmen häkimetleri çana antennalara garşy görüşiniň sebäbini resmi taýdan düşündirmeýärler. Synçylar bolsa bu gadagançylygy türkmen häkimetleriniň ýylaty daşarky informasiýadan ilkinji nowatda hökümetiň adyna edilen tankydy maglumatlardan üzgünleşdirmek synanşygy bilen baglaşdyrýarlar. Türkmenistanyň öz milli teleradio gepleşikleriniň äklisi ýurdun syýasy propagandasynyň guraly bolup, ýurt ýolbaşçylarynyň şahsiýet kultuna hyzmat edýär.